Aleyküm arkada serdarlı, bağıtıyar yaşlar yılında yaşayan, şeyle de dostluk mekanına yaşayan edi değilleşler. Ana mehriban doğanlar görüşmeli Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağımının sayesinde, şeyle de kahraman arkadağımının duamatı, arkadağlı serdarımının sayesinde buğun Türkmenin sınıvatı görüşmez dünyanın yüzünü yansalya. Edilirler ana şu dörücülük duşumudan Rusya Federasyası'nın Moskva şehrine Türkmenin medeniyet işgärleri dostluk doğruluk konserini vermene geldik. İlki bilen gepleşigimiň başına edilirler Türkmen halkının milli lideri Halipa arkadağımda şeyle de arkadağıl serdarımda Türkmenin medeniyet tunwat işgärleriniň adından tüýsürekden sag bolsun diýýär. Janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Edilirler şolary ýaşy arzuwlar bilen bizine dörözçülük duşumyza başlaýar. Dörözçülük duşum ýa aýdyşma diýäli Rusya Federasyasınyň Moskva şäherinde ana şu wagt bir mihmanhanada bir Moskwanyň gözel ýerinde bir akşamın uğdun wagtynda biz gepleşik etmäni maqulladyk. Sebäbi edilirler bizim yüreğimiz joşup dur. Sebäbi joşmazlyk mümkin emdäl. Türkmen agaýdy o bir-birini tanajak bolsaň ýoly ýoldaş bolýar. Şoň üçin biz elmide ama ata-babalarymyzyň sözlerinden uğralyp birek-bire hormat, birek-bire bir sile hormat edip, bir aýdymsaz edip Türkmenin medeniyetini, sunwatyny, buňkuny görkezmäge doganlyk ýurtlaryna uly mümkinçilikler döredilýär. Görmek ömürden ýa-da Türkmen şoň üçin ýagşyny göremdi, bir odanlyklary synlandy. O doganlyk ýurtlara gidip şo taýda birek-birek bilen mähirli dogan bolup, aýdym-aýdyp, saz alyp, şular ýaly gowy fursatlarda bizim yüregimiz joşýar. Şoň üçin hem şu ýürek joşgunymy beýan etmek maksady bilen ana şun şu ýere ýygnanmak. Ana şu gepleşigimizde de edilirler. Ana ýaşlamyzyň söýgüsini gazanan aýdymçymyz Türkmeniň altyn atyr bäýatçysynyň ýeňejisi Azat Dönmez bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Ana Azat senen bir ýaş aýdymçy hökümini bir ýürek joşgunyny bir oğdan fursatlarda bir halkyny bilen paýlaşdyk. Ýygynyň aýdym-aýdar, saat-saat seýdem gepleşigimizi bir gyzyk etmäge çalışar. Hawalipa dogry berlek geçdim buňuna. Owadan gijede, owadan akşamda owadan saatlar bilen söhbetleşdik bilen şu wagt bilejemleşdik. Hem saatlar ýetler bilen. Şular ýalyk owadan mümkinçilikler bize döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadaly serdarymyza köp sag bolsun diýýär. Janlar sag başlar dik bolsun. Tutýan tutumly işler elmidama rowaj alsyn biz ýaşlar üçin şular ýalyk ähli halkymyz üçin şeýle aladalar edýärler. Hazam sunma işgärler üçin şeýle bir mümkinçilikler döredip berdi. Biziň ýurdumyzda da daşary ýurtlardan bagyş aýdymçylar gelýär. Olar bilen dostlaşýar. Türkmen halkynyň milli lider Kahraman arkadaly serdarymyzyň saýasynda Moskwa şäherinde Türkmen taliplerinin gatnaşmagyna hem de Rusya Federasiýa halkynyň gatnaşmagyna dostlugyny konserdi geçerli diýsen odan konsert boldy. Ýani taliplerimizem goýarşaly hemmes begendiler. Moskwa şäherine ilkinji gezek gelýän şeýlemi? Hawa Moskwa. Nähil täsirler galyr diýene bir ilkinji gezek doganlyk ýurtlaryna gelmek bolýar Moskwa şäherine. Ýöňür mawy ekranlarda seredýär-de ýöne. Bir şurýal bagtly fursat nähili bir täsir galyr ýa-da özümde. Men de hakykatan ilkinji gezek Moskwa konserde mihmançylygy gördüm. O täsir galyrdy, owadan täsir galyrdy, owadan şäher. Türkmen halkymyzyň milli lideri Kahraman arkadaly serdarymyz şeýle bir owadanlyklar görmäge mümkinçilikler döredip berdi. Nädip buýsanjak gel, nädip joşjak gel. Elbetde bizen diňe anam ödäýmek galýar bize. Sunmadymyzy dünýäýe aýmak galýar. Kahraman arkadaly serdarymyz hem meňilikler döredip berdiler. Azatynny aýdymçydan näme şular ýa joşguny fursatlarda özüm doganlyk ýurtlaryna Türkmen aýdymyny aýdan özüm Halipalamyzyň ýol goýup giden aýdymyny
yerini yetirten hatam täsirli bolurmy hadýany. Şoň üçin halipalarymyň döreden aýdymlarynyň teşne aýdymyny yerini yetirip berä. Ene benim elimde sağ durar. Joş. Näle bolýar? Ýörenme. Bahar bäwülleri bayrı bedenne Kumrular buwanyp can nağmadydyny Kevelekler güllen gülhananna Senin gül cemalyna teşnemin teşne Vah kevelekler gülen gülhananna Senin gül cemalyna teşnemin teşne Cemalyna teşne can obam gıyri Kıydırdım aşkında can obamın gıyri Cemalyna teşne can obamın gıyri Kıydırdın aşkında can obamın gıyri Tomsun epkeri yalanna yüzü Aslında gözlü yarey gözlerim gözü Açan eşiderin mulayim sözü Senin sözlerine can teşnemin teşne Açan eşiderin mulayim sözü Senin sözlerine can teşnemin teşne Cemalyna teşne can obamın gıyri Kıydırdın ışığında can obamın gıyri Cemalyna teşne can obamın gıyri Kıydırdın ışığında can obamın gıyri Kıydırdın ışığında can obamın gıyri Vah kıydırdın ışığında can obamın gıyri Edilgesler ana biz şu önkü halipalarymyň aýdymlaryny dinleýäs da. Ana halipalarymyň özleriniň o görüp şolar bilen aýdym aýtdyk, o saatçalyk. Şol halipalarymyň şolar ýaly görmäni arzu etdiler. Arzu edende arzuň hasyl bolýan ýurdunda ýaşaýar. Doğru değil mi? Men öz gözüm bilen gördüm de ala şu halipalaryň arasynda boldum. Şolarym arzu edýärler, doganlyk ýurtlaryna bolsak diýip. Buna halipamyz ana şu ştaýda gelemizde şu sahadanlar bilen aýdymçylar bilen gyzyklanamyzda olar bizim toporlarymyzy, tanıyan toporlarymyzy, aýdymçylarymyzyň adyny aýdýarlar, doğru değil mi? Biz üçin şol ýakynmylla. Ana güneş toporuny, destan toporuny, Peurida toporuny, şeýlede şu ýaşlamyň içinde hem doganlyk ýurtlaryny tanalýanlar. Doganlyk ýurtlarynyň mawy ekranlaryna çykýan sebäbi hali parkadamyz we mümkinçilikler ödüp berdi. Ýani bu günü doganlyk ýurtlarynyň tele mawy ekranlaryna da çykýarda. Hasa biz begendirýän pursatlaryň biri ýaňy toporlar. Güneş toporuny türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyz täzeden şo güneş toporuny döretdi. Ödem ýaş ýigitler. Hakyky. Hemem bize ulu önam bilerlikde uğrattı. Şoň ödem bize ulu önam. O şoň ödem begenlerýä. Bize hali parkadamyz, arkadaşlar, ýerlerimiz tüý sürekden bir alkyş aýtmak galýa. Ne halipa hasam bellemel zat
arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda gahrman arkadaly serdarmynyň şu biz ýaşlar üçin şeýle uly mümkinçilikleri döretip berip şular ýaly halipa bagşylar bilen daşary ýurtda konsertler geçirmäge şeýle mümkinçilikler bar. Bu mümkinçiliklerden peýdalanyp öz guýup başarlyklarymyzy görkezmek galýa. Onu azat gepleşimiň şu ýerine Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine aýdym gijede aman ağacı funktörüdün aylaşam diýenine aýdymyny aýtdy. Adam ýerine sür. Ne görýär? Aýt beräýil şonu. Böyle. Alayadım, aydım sadım, alkış ettin ovadım. Aylı gece ayı gördüm, kayıp oldu bu derdim. Kalbimin hanı sen, hanı sultanı sen, adıma min kurban. Senin sapan için, senin öpan için, ölsem etmen arman. Senin sapan için, senin öpan için, ölsem etmen arman. Sen gidersin, yad edersen, yaşarım yanında. Ey Cenab, mehribanım, sevgili canımda. Kalbimin hanı sen, hanı sultanı sen, adına min kurban. Senin sapan için, senin öpan için, ölsem etmen arman. Senin sapan için, senin öpan için, ölsem etmen arman. Arzu ettim, ken garaştım insana. Ak melekler, pek melekler, toyunu hayran sana. Kalbimin hanı sen, hanı sultanı sen, adına min kurban. Senin sapan için, senin öpan için, ölsem etmen arman. Senin sapan için, senin öpan için, ölsem etmen arman. Ölsem etmen arman. Ölsem etmen arman.
köp sabır. Bizim doğrudan şeýle owadan aýdymlama bardy ala. Ana bir näçe günden bäri şu Moskwa şäherine şekilli aýdymada düşdüm şeýlemi? Sende olama bir aýratyn täsir galdyran olama. Hakyky Moskwa şäheriniň owadan ýerlerine şekilli aýdymlar düşdik. Hasam öz milli ýeşigimizde milli aýdymyz bolan kuş tepdi aýdymyna şekilli aýdym düşmek bir hylak. Şonu göwnümizde makul bildik. Hemem ýanky agdyr toparma bilen şekilli aýdyma düşdik. Şekilli aýdyma düşüp otyrkak ýanky ýigitlerimiziň hem ýanky tans etmesi türkmen kuş tepsini hawa türkmen lewaslamaz. Şo şekilli aýdyma düşüp otyrkak Russiýa Federasiýasynyň ýanky adamlary uly höwes bilen hayran galyp seretdiler de ul höwes bilen bize gyzyklanyp hayran galyp seretdiler. Ana şolam bir buýsandyrýar bizi. Şu watanymyzda dünýäniň belli aýdymçylary gelýärdi. Şu belli aýdymçylar bilen senem bilelikde de aýdym aýtdyň şeýlermi? Türkmen halkymyzyň milli lideri Kahraman Arkadar Serdarymyz şeýler bize ýatdan çykmajak pursatlar döretip berýär. Ýadyma düşýär 2017-nji ýylda ýapyk binalar we seweşdiň otoýunça Aziýa oýunlar biziň ýurdumyzda geçerler. Ana şonda ýurdumyzda daşar ýurtlardan aýdymçylar geldi. Şonda meň netibäme ýanky kuş tepdiğini Türkiýe döwletiniň aýdymçysy Mustafa Sandal bilen bilelikde bilelikde aýtmak, bilelikde aýtmak netibämde düşdi. Narat Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arkadaryň ýüreginden joşup çykan Leyli Taç hakda riwayet aýdymyny bilelikde ýerine ýetirip menen saýlanlar edip berýär. Bale. Gülbürep degire daşını Yeller sipamış saçını Yeller sipamış saçını Hanı bakkalır başını Men senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Gül içinde yağdın Kayıdın Bir mulayim sazadın Men senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Bir mulayim sazadın Men senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Göçüp serdin akıl huşlar Bu baharlar bağıtı boşlar Bu baharlar bağıtı boşlar Bağıt için hiç kaçan geçler Men senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Gül içine yağdın Kayıdın Bir mulayim sazadın
men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Kırmalayım sada dönüp, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Men senin yanına geldim. Gül yüzüm görmene geldim. Yar senin yanına geldim. Edi dilleşler. Biz ýatlak geçsek bir näçe dogonluk ýurtlaryna saparda bolýas. O Hali Park adamynyň arkadagy serdarymyň her bir şular ýaly bize döredip berýän mümkinçiliginiň aňyrsyna ullukan many bar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy serdarymyz dünýäniň halklaryny medeniýetiň üstü bilen, şeýlede spordyň üstü bilen, odanlyklaryň üstü bilen agyrlyga çagyryp diýip düşünýär. Sebäbi ene biz edilişler şular ýaly doganlyk ýurtlaryna gelemizde yigitlerimiziň birek-birege bolan hormat tartýar. Haçanna hormat bolanyna, agyrlyk bolanyna gowy aýdymsallarym döre berýär. Şunu adat köp sawaldyna aýdýar, gepleşigimde gatnaşyp bir joşup aýdym aýdyp berdim, ýürek joşgunyna ýyleşermeden paýlaşdym. Elbetde şu ýürek joşgunlygymyzy beýan etmäge, ana şular ýaly joşmaga, döretmäge, şu doganlyk ýurtlaryna gitmäge, umuman birek-birek bilen dostlaşmaga, ýaşamaga ähli mümkinçilikleri döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy serdarymyza köp sawalsyny aýdýar. Biz dünýäniň doganlyk ýurtlaryna gidemizde Türkmen bedewleri, Türkmen halysy, Türkmen alawaý, Türkmeniň milli sunaty, milli sazlary, şeýlede saz gurallarymyz bilen bir Türkmeniň bu byýsanyp milli sunatymyzy görkezýär. Şoňa da bize mümkinçilikler döredilýär. Şoň üçin ýene-de bir gezek gepleşigimiň zemleýici pursatlaryna Türkmen halkynyň milli lideri Hali Park adamynyň arkadagy serdarymyza köp sawalsyny aýdýar. Edilişler şu gepleşigimiz siz üçin täsirli boldy diýip pikir edýär. O elbetde biz joşup yüreğimizden, özümüz yüreğimizden, isleýän şu gepleşigimizi taýinladyk. Size gyzykly bolsa, onda bizim işimizin, rahmetimizin ýerine düşdüğü diýip hasaplaýar. Adat bir gepleşigimiziň jemleýici pursatlaryna da bir ýürek joşgunyny ýyleşermiz bilen paýlaşaýsan. Biz ýaşlara şular ýaly ululu mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Hali Park adamyz arkadagy serdarymyza tüýsüremden köp sawalsyndan aýdýar. Canlar sağ, başlar dik bolsun. Elmidame işleri rowaj alsyn. Ana Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine aýaýdyň giýjede taýinlan gepleşigmedi geçirip oturýar. Ýene-de ýaşy günlerde görüşýänçek, hoş sag bolun, hoş wagtyňyz. Habibam arkadağım, kahraman arkadağım, nuran arkadağım. Berit bolsun başını, uzak bolsun yaşını, nuran arkadağım.